Assalamu alaykum mehriban tomaşaçylar. Bu sürprizin täze sanlary. Bugün 2025-nji ýylyň 31-nji dekabry, ýagny 2025-nji ýylyň soňky pursatlary, soňky sagatlary dowam edýär. Biz bolsa dörejelik toparmyz bilen, aýdbaba bilen, garpamyk bilen ýörüýti täze ýylyň şatlygyna, täze ýylyň şowkunyna goşulyp, bir näçe owadan sowgatlar bilen körpejelerimizi, ähli mehriban iýleşlerimizi begendirmek üçin ýola düşdük. Mehriban dostlar, edi tomaşaçylar, biz täze surprizlerine başladyk. Ýagny biz Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň ýaşaýjy Salawat agamynyň döwletli maşgalatyna geldik. Häzirki wagtda Russiýa döwletine halal zähmet çeken Kakamradyň adyndan onuň mehriban maşgalatyny agdywy rozony esasanan biziň aýdbabamyza hat uguradan Gyzy Enesjanyň ýörüýte sargydy boýunça aýdbabamyz Enesjana bir näçe sowgatlary getirdi. Häzir nesip bolsa döwletli maşgala baryp Kakamradyň adyndan täze ýyly bilen şatlyk şowkun bilen gutlaýar. Assalamu alaykum. Täze ýylyňyz bilen bolsun. Täzeňiz gutly bolsun. Aýdbaba garpamyk size täze bagty, täze ýyly getirdi. Bir el sarpalyň. Täzeňiz gutly bolsun, akşamyňyz haýyrly bolsun. Enesçigimiz nidi? Enes körpeje enesçigimiz. Täzeňiz bilen tuweleme. Russiýa döwletine zähmet çeken Kakamradyň adyndan, ýagny Nurişkan adyndan geldik. Enesçigimiz hat ýazdyňmy? Hat ýazdyr aýdbaba. Olam biziň aýdbabamyza geldi, aýdbabamyzdan size geldi. Goşgan taýýarladyňmy? Goşga aýtyp ber, osaň ýörüýti aýdbaba sana sowgat getirdi bu, hanyma? Gelsen, ýolkamy görsen, bir goşk aýdayım, patarkamy bersen. Ana. Ne padarkatyny berýär? Ana. Ala. Ana. Tuweleme, sag boldy. Sağ ol. Ene munam Kakamratçan size ýollady. Maşgalaňyz bilen oturyp tegişip gülüşip ýemek netibesin. Täzeňizden mutly boldum. Hemme mihmanlara füýjülük tordy. Bulam ýörüýti Kakamratçanyň adyndan. Ýene bir el sarpaly. Çagaçykla goşgu bilerňiz barmy? Aýdagan sowgady ba kim goşgu aýtsa? Ana haltada. Gel. Täze ýylyň şatly bolmadan teňtaý. Öwsnatýa arşamyz. Seresen aýadab. Ay berekallah. Almy sowgadyň al. Al. Ana. Awa sağ olun, hemmäňiň täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli bolsun. Nurşka töleme amansak işle. İşiňem oňuna bolsun. Siziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun, ýanyňdaky oglalaryňam hemmesini gutly. Nurşka, awa, täzeler düşümli bolsun. Sagaman get, sagaman işe. Al Nurşkajan, sagaman işleke. İşleň oňuna bolsun, düşümli bolsun täze ýylyň. İşleň oňuna bolsun. Ýanyňdaky oglanyňa salam aýt. Sagaman işle. Nurşka täze ýylyň düşümli bolsun, yrtykly, bereketli bolsun aýtanym. Hemişe agdy bir ýaşaň maşgalaňyz bilen gül oýnap, yrtykly bolsun daýym. Hemmäňiziň täze ýylyňyz gutly bolsun, sag bolun geleniňize syýlap. Aýdbaba size de sag bolun hemmäňize. Sag bolsun ýoldaşymam. Täze ýylyňyzam düşümli bolsun. Täze sağ ol. Aýdbaba. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Aýdbaba da sağ bolsun. Gelin. Hava soğuk, kar yağar, çağlar aýdbaba garaşar. Bugün toy, bugün bayram, insan ýüregi coşar. Hemmelerem şatlanýar, sowgatlar taýýarlanýar. Bugün toy, bugün bayram, bugün bize täze ýyl gelýär. Şatlanyp coşaryň aýdymlar, aýdanyň täzini bilecek
Bu sürprizin täze ilsanlary. Etrafymyzyň gallasy geňeşliginiň ýaşaýjysy Gurbama ýagymyzyň mehriban perdendi häzirki wagtda Russiýa döwletine halal zähmet çekýän Qaqquşanyň adyndan onuň mehriban maşgalasyny, kyblasyny, käbetini owdan sowgatlar bilen birnäçe dilegler bilen begendirýär. Galy bersede aýzbaba bilen garpamyk barar, körpejelerimiziň goşgularyny dinläp aýzbaba çagaçklary täze ýyl bilen begendirer. Täze ýylyňyz tüşümli bolsun. Täze döwlet wagt getirsin 2026 täze ýylyňyz tüşümli bolsun. Aýdylan arzular hasyl bolsun, bizden daşlaşmaň, ajaýyp pursatlar Jeyhun Production sizi hötürleýär. Biz bilen bolun, biz hem Elmydama siz bilen. Assalamu alaykum, täzeliňiz bilen. Bu sürpriz. Hoş gördük. İştäňiz açyk bolsun, aşamyň haýyrly bolsun. Täzeliňiz gutly bolsun. Allah'tan döwletli maşgalaňyzda diňe toýlar bolsun. Täze ýylda ene bedew ýyly üstünlikleriňiz, awraýyňyz, döwletiňiz mudam öňe gitsin. Mehriban ogluňyz Qaqquşyň adyndan täze ýylyňyza süýjülük torty, maşgala agdalandy. Şeýle-de ene süýjülüklerden düzülen sebet bilen ogluňyzyň adyndan täze ýylda uzak ülkelerden ýol söküp gelen aýzbaba bilen agtyjagy garpamyk hem täze ýyla çagajyklarymyz goşga aýtyp berse, olara da sowgatlar bar. El sarpyňanna. Hemmäňizden ýetip gelen täze bilen gutlaýan, Qaqquş oglum sag bol, sagmaňyz padarkan aldyk. Minnetdar. Qaqquşan sag bol, padarkanam geldi. Häzir şonu kabul etdik. Sag bol, köp täze ýylyň tüşümli bolsun. Geljekle da ýetirdim. Aýzaba hoş geldik. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Hemmäňiziň tüşümli bolsun. Kirege hügaý kirsin. Qaqquşa sag bol, minnetdar. Al täze ýylyňyz tüşümli bolsun. Gelen çağızka haýdy goşgaýdy bilýär. Aýzbaba gelsene, ýolkamyzy görsene, bir goşgyş aýtyp bereýin, patarkamyzy bersene. Dorma goş geldiňden täzil, ömür goş geldiňden täzil, Jeyhunna joşa geldiňme laraşa, dünýä dursun, sen näşe goş geldiňden täzil. Başy belet arsalar bedelikdir gulýary, görüň aýzbabamyz aýlanyp bir dünýäni. Qaqquşaga sag bol, köp minnetdar. Aýty boldyň. Ha bir ýer çarpaly ony. Ay böyle tuğlama. Täzeň satdaý bolmadan deň taý öşnat ýarçamy seresen aýnalyň arçamyň daşynda elçer pişip aýnalyň baktan gözüň gamaşar jajaklary nur saçar tepesinde aýyldız görkän hat gapsaşar. Täzeň satdaý bolmadan deň taý ötün artamyz seresen aziz taý. Ay tuğlama. Gel. Bahtiyar durma, hoş geldin sen täzil, ömür hoş geldin sen täzil. Jeyhunda joşa geldin mediler, aşağı dünýä dursun sen ýaşa, hoş geldin sen täzil. Başy bilen arçalar bedel dur gulýaly görüň aýzbabamyz aýlanyp gördün ýani zaman alan ajaby arzularyň kujagy gelgenimiz açaly, hoş geldin sen täzil. Täze bilen gutly bolsun. Indiki de söz gelme oturmak näsip eden maňyzy. Qaqquşa sag bol diýer. Täze ýyly gutly bolsun, arskal düşümli bolsun. Guramaya öýüňe Elmydama toýdyk geleli. Hemmäňiň täzeliň gutly bolsun, düşümli bolsun. Qaqquşanyň täzeliň ýene bir gutlyýys. Gutly bolsun, düşümli bolsun, sag bol. Täzeliň bilen düşümli bolsun da. Täzeliň tüşümli ýyllar bolsun. Ýemine taçaklar dogry bolsun. Täzeliň düşümli bolsun. 2026-njy ýylyň arsaly bereketli ýylyň biri bolsun. Gurbama ýaga Otaýda öýüňizde toýdyk geleli taçaklaň Elmydama toýýardyň. Aýzbaba garpamyk sag bolun geleniňiz üçin. Täzeliňiz gutly bolsun, tüşümli bolsun. Elmydama taçaklar toýýadylsyn. Täze bereketli bolsun. Täze tüşümli bolsun. Akdan geydi şekerowa, mehmanlar geldi, aziz baba. Para atık bolsun deyip gül pallyar nurdan noli, gün pallyar bahar ýaly. Täzil gülli arzularymyz hasyl bolar.
gönlümüz pak, ak qaryaly yolumuz ak, nurdan dolu. Al täzeliňe düşümli boldun hemmeňiň. Diňe toy boldun, toy dikkatnaşaýly. 2026-njy ýylym düşümli ýyl bolsun. Dädimle oýnadyňa toy dikkeleyli. Aýdy baba geleniňizde sag boluň size, uly minnetdar. Hakkuş sag bolaw. Günüň taý ay bolsun, ýazak günü gar bolsun. Şu goşgyna qallar täzeldi bar. Hakkuşdaý sag ol, ay zawa näme göýbereniňize sag ol, köp minnetdar. Täzel düşümli bolsun. Täzeli düşümli boldum, ırtqally döwletler bolgaýda. Awa, gidelim sağlıkta yeterge. Hemen. Assalamu alaykum. Al täzeliň düşümli bolsun, bereketli bolsun, ırtqaly bolsun. Kagam sag bolun ha, guramam. Geljemi kutlagan üçin sag bolun. Hemmeňe toy dip atnaşaly, täzeli düşümli bolsun. Hem aýdylan arzuwla hasyl boldun, hem 2025-nji ýylda täze durmuş, täze bagt, täze üstünlük arzu edýär. Ýürüýte haqquşun goýberen süýjülük tortunan hemmemiz bilelikde dadýar. Hoş geldin täze ýyl, hoş geldin täze gün. Garşylaňa ýa-baba, gelli bizi gutlamana. Hoş geldin täze ýyl, hoş geldin täze gün. Garşylaňa ýa-baba, gelli bizi gutlamana. Paylap kerkime, bak paylap kergünü, şatlık paylap kerüyü. Bellalin bugünü, gaytalap aydımı, karşılalın tediyeli. Ayal baba gelsene, akşamıdı görsene, soğudum ben seni. Baktın dolu oco, ne mıhmatlı taçak, bu yıl bereketli gelecek. Hoş geldin täze ýyl, hoş geldin täze gün. Garşylaňa ýa-baba, gelli bizi gutlamana. Hoş geldin täze ýyl, hoş geldin täze gün. Garşylaňa ýa-baba, gelli bizi gutlamana. Ne mehriban dostlar, edilýärler, bu surpriz hyzmatynyň täze ýyl sanlary halkymyzy begendirmegi dowam edýär. Ine biz bu wagt ýola düşdük, ýagny etrafymyzyň bir syýlaglanýan, hormatlanýan Lukmany Amantaş doktoruň agdy bir ojagyna Tahir agamyzy Amantaş doktory şeýle de olaryň mehriban agtyjaklaryny körpejelerimizi begendirmek üçin ýürüýte aýdwaby we garpamyk bilen owadan sowgatlar bilen ýola düşdük. Ine täze ýylyň şowkunly ajaýyp pursatlaryny Jeyhun Production size hödürleýär. Bizden daşlaşmaň, biz bilen olaň, biz hem elmydama siz bilen. Ine mehriban dostlar, edi tomaşaçylar, biz Tahir agamyzyň Amantaş doktoruň öýüne geldik, häzir ýürüýte aýdwabamyz garpamyk bilen täze ýyl sowgatlaryny gowsurýar, täze ýylyň şatlygyna şatlyk goşup körpejelerimizi begendirýär. Biziň täze ýyl arjamyzam owadan et bedel goýupdyr. Tomaşaçylar, biz şolay dilýän Amantaş doktoruň, ýagny bir näçe ýyleşlerimizin, bir näçe körpejelerimizin derdini melhem bolýan şipaly elleri bilen körpeje çağalarymyzy emleýän Amantaş doktoruň öýüne geldik. Ýagny mehriban agtyjaklaryny, Amantaş doktoruň özüni bir näçe sowgatlar bilen begendirýär. Salamu alaykum doktor, hoş gördük. Allah'tan täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýylda, täze bagt, täze durmuş, täze üstünlikleri, mertebeňiziň mundan belent bolmagyny
tüýsürekden ardy edýäsine size bilen näsiň diýene menem bilemok aýdýalar. Menem çağa asbatym sizden känemlendim. Ejem bilen kakam bilen gelip gurrun berýärler-de. Allah'tan awraýyňyz mundan hem meter belent bolsun. Mudama çağa askylamda şolar ýaly bir melhemli elleriniz bilen bezermek nesip etsin. Ene ýöreýte sowgatlar bar size. Ene biz size täze sowgady. Gül oýnap ýemek nesip etsin. Hani Melike jigimide ene bilem täze sowgady. Hani Hazır Muhammed ma. Senem täze ýylyňa. Ma. Galyl gül jigimide bilem. Gulay jigimden ki. Ma. Melek jigimide. Ma. Tuğlama. Ma. Süýjülükden bilemine süýjülükden maşin. Hani Medine jigimide. Ma. Açık gora anam. Ana altın sayıp çıkar. Bir çabak salalım onu. Sen ezen näme sowgat goýuryny bilýärmi? Bilýärmi? Näme sowgat goýurdy? Ene. Soňky modeldäki sensorny el telefonuny Oğulnur özüniň mehriban perdendi Gyzyl Gül jigimde goýurdy ma. Ayava gitene, açamızı götene, boşu çıkaytayım, barkadamı bersene. Ana el sarfale, berin sadarganı koşkun aç. Ana. Ayava gitene, açamızı götene, bir boşu çıkaytayım, foğudumu bersene. Ayava hoş geldin, geçelim, hoş geldin, bu da terbiye kılıp, mamam sana iş oldu. Ayaz baba, ak sakalın bar senin, ak tonun bar senin, hemme adın ak olsa da burnun tüm kızı senin. Her tavadan. Terbiyin saatay, bamudan vaktay, arsanatı arçanı da seyesen ayadan. Sağ olun. Täze kutlu olsun, düşümli ýyl bolsun. Yetmedik arzuwlaryňyza ýetdi. Jaglaryňyz sağ bolsun, saçaňyz mydama toýaýadyň. Sağ olun sizem. Öz gyýjaglaryma da sağ bolsun aýdýan. Men silap şeýdip çağaçyklamy silalary üçin köp sağ bolsun. Awraýly gezmelerini, daşary ýurtda awraýly gezdiler. Jaglar sağ bolsun. Olaňam täze ýylyny kutlaýan. Merry Christmas, everyone! Bir yetim gelýär, o täze ýylla. Yetim arzuwňyza hemme şu ýylla. Hedefine başlaýarsyňyz, taýinmesin garşylamana. Happy New Year! Her maşgala ýa-da tanışlarım. Happy New Year! Bellenip başlanır, bar işi taşlanır. Happy New Year! Oh, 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 oh. Yeah. Oh, oh, oh. Okay. Happy New Year. Happy New Year. Bu yıl sen yılın dost. This is your best year. Insta emote, TikTok the moda. Täze foto, her Nowy Gод. Selfie yine de foto. Türkmenler slovam godum dedim. Kutlayın bari, yatmalsın tansın body. Keep alright everybody. Çay kaynaşka body. Kim çay kantın 5 vilayet. Yurttaşını Türkmenler ayet. Uygun yansıda alleluya. Biz Türkmenler. Happy New Year! Her maşgala ýa-da tanışlarım. Happy New Year! Bellenip başlanır, bar işi taşlanır. Happy New Year! Oh, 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 oh. Bu Zeyhun Production, bu sürpriziň täze ýyl sanlary. Biz halkymyzy begendirmegi dowam edýäs. Inni biziň menzilimiz etrafymyzyň Gyzyljagalak eňeçligi. Ýagny sylalanýan, sarpalanýan Türkeş agamyzyň Ogul Jemal gelenejimiziň agdy bir maşgalasyna barýas. Aýyz babamyz, garpamygymyz bilen, täze ýyl sowgatlary bilen döwletli maşgalany begendirýäs. Ajaýyp fursatlary size hödürleýäs. Tomaşa ediň.
Täzeýin gutly bolsun. Täzeýin gutly bolsun. Aşamyň haýyrly bolsun. Allahan täze ýyl ojaqlaryňyza rızkal döwlet getirsin. Täze ýylda täze bag, täze durmuş, täze üstünlikler ardy edýär. Türkeş ağa. Ine mehriban perdentleriň adyndan Aýyz babamyz size bir näse owadan sowgatlary getirdi. Täze ýyl münasibeti. Bir el sarpalyň, ondan soňra başlaýar. Oğul Cemal gelinejemide täze ýyl sowgady. Men tehiyetsin. Gül oýnap ýemek. Türkeş ağamyzda da bar. Täze ýyl sowgady ine süýjülük torty. Ne Muhammed Nurcigimiz nirde? Hani? Ma. Sağ oldu. Kolye ma. Ana tuvalam. Ene zanzigimiz. Getir. Tuvalam ma. Alın. Hay tuvalam. Al täzeýiliň düşümli bolsun. O saçaňyz bereketli bolsun. Ýene haly ýene kile hemmemize nesip etsin. Aýyz baba sag bolup ýylda gelip durun şeýdip hemmemize sag bolup görçüňiz gowy bolsun. Alın. Sag täzeýiliň gutly bolsun. Sağ olun, hemme täze düşümli bolsun. Her bir ojağa askal bereket getirsin. Düşümli ýyl bolsun hemmemizin. Ay sag bolun. Sizden sağ olun, Taňry ýalkasyň. Hemmemiz sag bolun. Sağ olun, men sağ bolsun. Her ýer şeýdip hemmemiz bilelik ýygnaşmak nesip etsin. Sag bolun. Alemmäňiň etkilen täýleňiňiz gutlaýan düşümli ýyl bolsun, rızkaly ýyl bolsun Allahan. Hemmemize sağ olun, gutlak göreleňize. O üç oturuň hemmemize sağ Allah ýarkyn gutlaýan hemmemize. İşleriniz sülük dilesin, hem sağ olun, çet gelip durun. Allah ýarkyn. Täzeýiliň gutly bolsun, düşümli bolsun. Indiki täzeýlerde hemmemize şeýdip oturmak hemmemize nesip etsin. Sağ olun, hemmemize minnettar. Täzeýiliň gutly bolsun, ejedäde, maşgalan hemmemize gutlaýan. Täzeýil düşümli ýyl bolsun. Ay sağ olun, täzeýiliň düşümli bolsun. Allahan ýene kaýdara Hudaý ýetirge ejedäde. Hemmemize täzeýiliň gutly bolsun kaka. Aýyz ağa sizem sağ olun, nesip bolsa ýene ýylda gelin garaşýas. Owatlar bilen. Sağ olun köp. Halı dostlar üşünündü täzeýiliň şanyna. Bu täzeýil bagyt bersin musulmanlaryň baryna. Yarından aýraganlar kowuşdylar ýaryna. Allah hassayatlaryň şifa bersin janyna. Azudylyk hem jan saglyk diläli watanyma. Täzeýil täze sewi meni tapsyn inşallah. Koy diýsinler meni görüp ölüme maşallah. Arzularyň çimi bolsun bu täzeýil ya Allah. Geçmişime ýyl galdyryp diýjek mene eýwallah. Oturdulin käbelerimi mukaddeslik tahtına. Uvansın kıvlalarımız öknesinin daralısına. Uvanıp yaşasın yilim öde odun bahtına. Arzu edyen yüreğimden ehli Türkmen halkına. Azuduluk hem can sağlık diläli vatanıma. Täze ýylla täze sewi meni tapsyn inşallah. Koy diýsinler meni görüp ölüme maşallah. Arzularyň çimi bolsun bu täze ýyl ya Allah. Geçmişime ýyl galdyryp diýjek mene eýwallah. Täze ýylla täze sewi meni tapsyn inşallah. Koy diýsinler meni görüp ölüme maşallah. Arzularyň çimi bolsun bu täze ýyl ya Allah. Geçmişime ýyl galdyryp diýjek mene eýwallah. Mehriban tomaşaçylar, bir Saparmura Türkmenbaşy etrawynyň Gyzyljagyly adyna keňeşligine geldik. Ýagny meşhur aýdymçymyz Wefa Pirjanowyň döwletli maşgalatyna geldik. Aýyz baba Garpamyk bilen meşhur aýdymçymyzyň ähli mehriban howsarlaryna azaýyp sowgatlar bilen begendir.
Assalamu alaykum. Geç yaxşı, təzəliniz qutlu olsun. Bir el çarpın, odan gurulap başlayın. Təzəliniz qutlu olsun, düşümlü, ırtqarlı, bereketli olsun. Allah zan təzə ildə, təzə bağ, təzə durmuş, näme bedev yılına bağtığınızdan bedev atıyaldığına öňe çapdın. Gopajan, gopanamal. Təzəliniz qutlu olsun. Təzə ildə toyun kan olsun, halkımıza hizmet etmek nasip etsin. Yine bir el çarpın, soğukatlara başladı. Ene Aydın babamız yürüyte çağaçıklara soğukatları getirdi. Kim qoşqa aytib berdi soğukat verecek? Gel. Gel Alxan gel. Aydın baba gelsin, yokamızı gelsin, boyga sıkıdı kaydı, patarkanı besin. Ala patarkanı. Ana, bara. Gelin yana. Hoş geldin sana. Soğukat alacak mı? Ana. Aydın baba gelsene, yokamızı görsene, bir koşkoşu kaydı, patarkanı versene. Ver patarkanı. Təzəlin qutlu olsun. Bilmiyorum mu? Böyle ver patarkanı. Ma. Təzəlin qutlu olsun. Ma. Təzəlin qutlu olsun. Aydın abi hoş geldin. Ben hoş geldin biliyor musun? Ben Aydın sana Aydın abi hoş geldin. Aydın baba hoş geldin. Geçen yıldan boş geldin. Geçen yıllar boş geldin. Köçemize yıkılıp. Köçemize yıkılıp. Hemmemize iş oldum. Hemmemize iş oldum. 2 yılım geldi. 2 yılım gel. Təzəlin düşümlü olsun. Var. Təzəliniz qutlu olsun. Ali Yigitlerin təzəlinin düşümlü bereketli olsun. Nesiyak gelsin, Allah yarkasın. İndikiyle doda yersin, yetersin, nesip olsun. Allah'tan yaşını uzayım mı? Sen bana. Sağ olun. Al təzəlin düşümlü olsun, arskal bereketli olsun. Hemmäki şat, portotlu yıldan biri olsun. Al təzəlin düşümlü olsun. Ceyhun Production sağ ol. Hemen işinizi sürdük. Təzəliniz qutlu olsun, hemmäňiziň arskaly, bereketli olsun. Buna yürüyte təzəl üçün niyetlenen oğudan füyüzülükte ortun kedelin emmemi. Bereketli kemali, nuraydı cemali, bir karar gül zavali, ili təzəl gelli. Bereketli kemali, nuraydı cemali, bir karar gül zavali, ili təzəl gelli. Təzəl gelli Türkmen ilime, təzəl batyarlık durunu, təzəl ovadan diyarımda, təzəl təzəl təzəl. Atırı vaktağını, kalkıp yalancağını, buradan düşep yolunu, ili təzəl gelli. Atırı vaktağını, kalkıp yalancağını, gardan düşep yolunu, ili təzəl gelli. Ene mehriban dostlar, edi tomaşaçylar, biz Kızılcagalak Geňeşligindäki täze ýyl surpriziň saparyny dowam edýäs. Ene bugün inni gelen yerimiz hemmemiz tanaýaňyz, ýagny etramyzyň iň bir naýbaşy toy salonlarynyň biri bolan iň bir gözel owadan toyhanasam bar, toy mekanam bar. Aýgul Ejekän öýüne geldik. Häzir ýürüýte Aýdy baba garpamyk bilen täze ýyl begendirip Aýgul Ejekäniň mehriban çagaçyklaryna owadan sowgatlar goşurýar. Ayaz baba, Ayaz baba. Assalamu alaykum. Aýgul Ejek, assalamu alaykum. Akşamyňyz haýyrly bolsun. Täzeliniz gutly bolsun. Allah jan düşümli, artqally, bereketli bolsun. Mertebeli işiňizde de diňe üstünlük arzu edýär. Ine Aýaz babamyz garpamyz ýürüýte körpeje jiglerimiz üçin sowgat getirdi. Birinji goşgyny dinleýär, ondan soňra Aýaz baba sowgatlaryny berýär. Goşgy bilen aýnat. Hani aytıp bereni, o zaman Aýaz baba sowgat berjekdi. Aýaz baba gelsene, atýamyzy görsene, bir
hoş küçük aydayın padarkamı versene. Ana, aytdı öleme. Getir, hala. Koş kaçacak mı? Vedat ayaz baba aytdı. Hani, ayız baba gelsene deyim. Ay yavrum. Ana baba, ver baba. Hadi bereketle. Oğlum oğlum. Hemmäňiň täzeliňi düşümli bolsun, arskaly döwletli ýyl bolsun Allahan. Hemme kişi arzuwyna ýetip ýaşasyn, toýly tomaşaly ýyl bolsun. Düşümli bolsun täzel. Täze ýylgyny, 7 ýaşymdy, ýadyma düşen hayat bana gelipdi. Hava soğukdy, onkin ýarady, aýdan goşgularym on gönlüne ýarady. Holup ýadadım arzularımı, aytadım aydımlarımı. Jigim çalıp sadıny, alıp tut barını. Ayaz babadır. Her ýer täze heves bilen garaşa täze ýylan. Ayaz babadır. Assalamu alaykum. Täzeliň gutly bolsun. Kutlu bolsun täzeler. Assalamu alaykum. Hoş gördük. Täzeliň gutly bolsun. Allah'dan döwletli ozaňyzda diňe toýdy gelmek nesip etsin. Assalamu alaykum. Döwlet ağa. Täzeliň gutly bolsun. Ene Aýyz baba bilen Garpamyk bilen Jeyhun Production bilen çağazıklary, körbesikleri täze bilen begendirmek üçin geldik. Goşky bilýän bolsa, goşky aýtyp berse Aýyz baba sowgat berýär. Täzeliň gutly bolsun siňem. Gelin goşky aýtyp berjekmi çağazyklar? Ayız baba gelsene. Yok kamızı görsene. Boş koş kızı ayt bere padarkamı versene. Men berýär padarkany. Ber Aýyz baba. Ana, gel başga. Täzeliň gutly bolsun. Ber padarkany. Ene mehriban tomaşaçylar, täze ýyl 2025-nji ýyla ahirlap barýan gününe 2026-njy ýylyň bozaga gelen gününe etrawyň iň bir naýwaşy kaşaň bedegleri bilen tapawutlanýan heme gödel göçme toy mekany hemem bir gyýlarymyzy bedeýän gödel toy salonynyň maşgalatyna geldik. Ene Döwletmurat Kakabaýew bar, gödel salonynyň özüm bar. Bulaňam dileklerini, arzuwlaryny diňläli täze bilen sizem bir gutlap beräň. Täzeliňiz hemmäňde wara düşümli bolsun Allahan. Arskaly döwletli ýyllaryň biri bolsun. Çatlyk bagat getirsin şu täze ýyl 2026-njy at ýyly. Sağ olun, täzeliňiz gutly bolsun, düşümli ýyl bolsun, bereketli, arskaly ýyllaryň biri bolsun. Şadlyk owazylar bilen, aydınlar zanlar bilen, süýjü arzuwlar bilen, ýetip geldi täze ýyl. Garşylalyň jem bolup, el çarpalyp öptürüp, täze ýyly, geldi, ýene de täze ýyl. Aydın bu ýollarda, döwranlarda, geldi, ýene de täze ýyl. Balkan Türkmen bakly zamanlarda. Mehriban tomaşaçylar, hormatly TikTok görjüler, biz etrafymyzyň iň bir naýwaşy öňde barjy studiýalaryň biri bolan Dessan studiýasynyň ýolbaşçy Nazarberdi Garaýewiň döwletli maşgalatyna geldik. Ýagny bugün häzirki wagtda Russiýa döwletini okap bilim alýan halypamyzyň Nazarberdi agamyzyň mehriban gyzy, mehriban perdendi ogul wagtyň adyndan Nazarberdi halypanyň ähli maşgala agdalaryny ene ogul wagtyň mehriban käbesi, gowher gelnejemdi, mehriban dogonlarynam täzel bayramçylygy bilen bir näçe sowgatlar bilen Aýyz baba bilen Garpamyk bilen begendirer. Azaýyp pursatlar Jeyhun Production size hödürleýär. Assalamu alaykum Alifa.
Assalamu alaykum. Afifa. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Täzeliniz gutly bolsun, akşamyň haýyrly bolsun. Düşümli bolsun. Allah'ın döwleti maşgalaňyza diňe toý dikkeleli. Ine Russiýa döwletinde bilim alýan Mehriban gyýdyň ogul wagtyň adyndan, ýani Garrajaňyň hem ady eken Enes Sigimliň adyndan täzeline sowgat getirdik ine. Bari Allah. Selpay. Asit ine ataýyn muny. Ine. Netibetin gül oynak kıymak netibetin. Kohur gelce täzeline gutly bolsun. Ine gyýdyňyň adyndan kymmat bahaly köýneklik bar. Sowgat Russiýa döwletinden öýrenen sowgat. Netibetin täzeline gutly bolsun. Ine Mehriban Jiglerine de sowgady bar ogul wagtyň. Ine. Merjen bilen aýlala. Ine gelmegime sebäpçi bolan Halypamyzyň Mehriban gyýdy Enes'iň ödem gutlajak diýe. Gutlaber. Salam emäňde, täzeliň gutly bolsun. Şimdi yıllan biri bolsun. Allah'tan ısrarlı, bereketli yıllan biri bolsun. Diýdiler dünýäde nämedir gytzat, üç gedek diýdiler, ussat, ussat, ussat. Şu üç tane agdalan ussatlaň hem ussady etrafymyzyň, welaýatymyzyň şekil sungatyna destan studiýa diýip halkymyzyň toýlaryna hyzmat edip bir adyny taryha möhürlemek başaran studiýaň ýolbaşçy nazar berdik Garaýew. Ine iň birinji şagirdleriň, iň bir ýüreğine ýakyn şagirdleriň olam ussat. Ussatlaň ussady diýem şoň üçin aýtdym. Ceyhun Muradow, Ceyhun Production'yň ýolbaşçynyň adyndan hem täzelini gutlaýar. Tüýsürekden Allah'ın täzelini düşünmeli bolsun. Halkymda ýene hyzmat etmek netibetin. Halypa zanyň sag bolsun. Eneşe de döwletli maşgalaňyza sagaman diplom bilen goşmak, diplom toýuna gelmek bize de netibetin. Täzelini gutly bolsun. Sag bol. Senem täzelini düşünmeli bolsun Allah'ın. Irsaly döwletli bereketli bolsun. Toylar köp bolsun şähert. İşte oňuna bolsun. Awa. Diňe toýdan toý ýetişilmäňizmi? Awa daýjan toylar köp bolsun. Gyýdym sag bol denem. Minnetdar. Sag bolsun. Diplom toýmadan edip bolsa. Hemme täzelini gutlaýan düşünmeli bolsun. Eneşan sag bol. Taňar elkatna Allah'tan aýsyn. Täzel demmäňizi üstünlük arzu edýän täzeliňizem düşünmeli bolsun. Täzeliňizi gutlaýan. Sag bol Eneşenem. Al täzeliniz gutly bolsun hemmeňiziň. Janyňyz sag bolsun, güler ýüzüňiz hiç wagt bolmasyn. Toýlarda hyzmat ediň. Täzeliniz gutly bolsun. Batly bolsun, döwletli bolsun. Agdaberlik bolsun. Ay sag bolun hemmeňiz. Ine Halypam körfe gyýdy, aýlaly jigimlerde ejeketi Enes'iň adyndan täze sowgady. Bir el sarpalyň sowgatlar üçin. Ine ýörüýte ähli maşgalagdalary üçin täze ýylda süýjülük torty bilen Enes'iň adyndan oturup hemmämiz jem bolup ketip dağdar netip boldy. Saatlikten soğuğundan golden täze ýyl. Baba ya Santa Claus, goja balya Minnie Mouse. Top out the cape in the house. Happy New Year ýokarda parasly çanky bilekde pelpellap. Şapyşka geydir kelkelläp, senden geçmesin goý bellap. Ýagdaý boldy ellele. Dedushka Moroz akılly padakalym baba. Gelişip salonda daly odan şaly ratata. Instagram moda, TikTok'da moda, täze foto, her Nowy goda selfie, selfie, ýene de foto. Türkmenler, s Novym godom. S Novym godom. Türkmenler s Novym godom. S Novym godom. Türkmenler s Novym godom. Bular goja, bu da durочка, Garpamyçyk, Snegurочка. Dinläý da sen meni çutочка, söýýän seni. Yo şutочка. Godamy tu, aýdaýdy. Godamy ken, aýdaýdy. Godamy brat, aýdaýdy. Erkek bolsunyň aýdaýdy. Mehriban tomaşaçylar, özüňiz şaýat bolsuňyz, ýaly biz 31-nji dekabrda, ýagny täze ýyl üçin niýetlenen ähli sowgatlarymyzy, padarkalarymyzy aýzbaby bilen, garpamyk bilen, uly şatlyk şowhun bilen baryp iýleşlerimizi begendirdik, täze ýyl bilen gutladyk. Onuň näme, siziň hem ýetip gelýän täze 2026-njy ýylyňyzy tüýsürekden gutlaýar. Ajaýyp portatlary Ceyhun Production'y size hödürleýär. Aýzbaby bilen, garpamyk bilen hem netip bolsa 2027-nji ýylyň botagosyna ähli jamiz bilen görüşmek nesip etsin. Hoş, sag bolun. Happy New Year, ey baş walayat. Täze ýylly kayp taş walayar. Gyýlarymyz galym gaş walayar. Ýaşullar bugün ýaş walayar. Ýaşy ýadlar, ýaşy
годом! С Новым годом! Юрбинер, с Новым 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 годом! Ай, да, еду!